Tehditlerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Tehditlerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Salam dostlar, habersız kalma gepleşigimizin ütkeşik sanlı bölümüne, yani 333, yani 333. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, eğer seyretseniz 6,5 yıla goloy 333 bölüm dine habersız kalma gepleşigilen biz medyatymy toparı size her hepde ütkeşik hil gow täzelikleri wagtly-wagtynda berjek bolar ve her hepdenin birinji güni saat ýalyk 8:00'da, yani gişlik 20:00'da size habersız kalma gepleşigiň täze bölümini hödürlejek bolar ve araňyzda bilemok telefonu çalsanlar bolup biler ya da bizim aramada täze gelenler bolup biler, şolara ýatlat geçen ýörükde şolary aşaktadır telefon dik tutanıqda aşağıda patpisatsa diýilen ya abone bol diýen düýmejik bar bolar. O şo düýmejige basın, janjagada basın, bizim täzeliklerimizi ilkinji bolup bilin. Näme üçin patpisatsa ediň diýen sebäpsiz patpisatsa etseňiz biz sanymyz has köpelýär, o maşgalan sany has köpelýär, bizim höwüsimiz has artýar. O näme kän çekelep durmaýyn 333. bölüm jubiley diýsem dogry bolýarmy ýokmy ýöre. Gaty, yani 333 bölümden beri habersız kalma sizden. İň başyndan iň täze dostlarymyz. Hoş geldiniz. Täzeliklere başlaýar. Klip täzeliklerine başlaýar. Hip hop dünýäsi bilen. Täze yüz, es bitter we nowat sen gerek. Klibi jem alınmazda gowy. Ýöne klipde birazjyk kim bar diýsem dogrymy ýokmy? Ýöne şunu aýdaýyn. Käbir sahnalarda gyýdyň ýüzüne yüz üçin berilen filtr gaty artykmaç berilipdir we ýüzündäki çyrtalary, çyzyklary ýitipdir. Şo jaga şeýlerinde ünslerim we ýene bir zada ünslerdim. Bizim medyatymy toparynyň parly diýip bölümi bar, klip işleýän. Şol oglanlar türkmen kliplerine ajelli renk vermäne, takoy mehirli, yumşak renkler berip başlandan soň bizim beýleki klip makerlerim şo reňke ýakyn alyp başlapdyrlar. Gaty Dinle sen bana düşünme, Allah'lama koy bu düşünme. Sen beğen yalı düşünme, asmana şarları uçur ya. Odan suratta, dindarmaga kaygılı muğratta. İnniki klipimiz Murat Övezden, Seni berdi yaradan. Murat klip kowy erwet däl. Ýöne näme üçin Murat klip hiç görülmändir. Yani aslında Murat Övezden bir täzelik çykarsa gaty o şekilde görülýärdi. Bu klip o diýen bir görülmändir ýa ne görülermike bilemem. Dostlar, bilemok ünserdinizmi ýokmy? Producer, DJ Carvillo aydyma başlapdy, yani aydym çökmünü. Inni bu eýem bir aýyň dowamyny 3-nji solo proýekt, hiç ilfitde. Solo projekti 3-nji eýem klibini hem hödürledi ve bir aýyň içinde 3 tane aydym, 3 tane klip gaty gowy berekella. Goşup geçeýin. Imенно şu klibiň renklerini ünsert görüň. Şu oglanlar türkmen klipleriniň içinde şu renk bilen, şular ýalyk vibe bilen, imенно şular ýaly bir klip atmosfera bilen gaty professional şekilde sahnalar tutup näle diýsem daşar ýurt kliplerinden hiç kem däl şekilde gowy sahnalar berip hödürläp başlanandan soň bizim beýle klip makerlerden premier alyp şolary meňzep gowy işler etip başladylar. Ol bir Reyimova halypa Saba Artikov'un aydymyny täze döwrewap sildi, täzelep klip hödürledi ve şo klipde Murat Mollaň sahnalary bar. Men düşünşime göre o klipin imенно sujet, yani ssenariy sahnalary Murat Mollaňyň ya kinosundan alınıp koşuldy ya da şo klip üçin ýörükde şo sahnalary düşünen bolsalar. Gaty.
Dostlar, indi gelýär jan ses täzeliklerine. Jan ses täzeliklerini Han Pervanov bilen başlaýar. Dostlar, Instagram bolsaňyz Han Pervanov imini mediatymy bizin gepleşigimizde, ýagny täze şu gepleşigimizde mihman boldy da, şondan soň has köp täzelik hödürläp başlady. Esasanam jan ses täzelikleri hödürläp başlady we belli geçen Han jan sesde prosto söz ýok, berekellasy bar. Ýöne Han azamyçany klip profesional şekilde klipim hökmantur atly hödürlemeli. Biz profesional kliplara da garaşýandyrys. Ve pikirimçe muştaklaryňam garaşýar. Inni Täşi Tulgenow'un dinleyijileri, men pikirimçe Täşi'den gaty gowy täzelik näme üçin diýeriňizdi? 2 saatlap konsert ve 2 saatlap jan sesi bir videoda yükläpdir. Yani bir gede açdyňyz, kim öýünde işlerini edýär, kim serviste birda edýär, kim moykada maşyny ýa, kim ýolda gidip barýar. Yani diýjek bolam 2 saatlap Täşini jan sesde dinleyijiler dinläp bilýändir. Siziň üçin täzelik hödürläpdir. İlimden ayrı düşün, affırır iyili öller. Yolumdan ayrı düşün, zeptedir yolumlar. Yolumdan ayrı düşün, zeptedir yolumlar. MP3 täzeliklerine başlaýas. Jahan Bagşy bilen. Jahan Bagşy Instagram bolmaň bu gedege jan sesde klip hödürlemedi. Sebäbi klipler gutarıp durýan. Ýöne ýakynly jan sesde ýene öňkü ýaly konsert variant klipler hem gelýär diýdi. Beýleki ssenariýaly paşty 10 minut mini filmli klipi ýa bir heptem 2 heptem mundan ozal Jahan Bagşyň accountunda paylaşıldı. Yani YouTube kanalında paylaşıldı. Geçip görüp bilýäňiz. Birden görmedikleriniz bagsa, görenleriniz bagsa da ine Jahan Bagşy'dan täze MP3. Aslında bu MP3'ni öňe maýdyp da ýöne täze şekilde canlı sesde canlıdyrdyr. Benim hökman suraty siz bilen paylaşalım diýdik. Dağların dumanıdır, yar yüreğimi bilmese, güllerin guvanıdır, yar yüreğimi bilmese. Yine bir täze aýdym Mekan Ataýev'den. Kimi söýdüň göreýin. Kimi söydüm göreyim, kimden beslemi bileyim. Aitme çiziyen yerime koyunum. Kimi söydüm göreyim, kimlerden besmen bileyim. YouTube täzeliklerine gelemizde Abdudaýynyň YouTube kanalında Tımı Sayfır'ın 3. bölüm diýeli, yani 3. epizodu paylaşılıpdyr. O kim rapping paklonygy bolsa, hip hop kulturaň paklonygy bolsa, o geçsin, dinlesin, täze iminli täze. Men tanamak şoň üçin men üçin täzeler dinlen görüň, ama belki halanyňyz bolar araňyzda. Tımı Sayfır diýip bilemok dogry aýtdymmy ýokmy, eger ýalňyş aýdym bolsam tesirlerde belli geçersiňiz. Industriya dillerini dişli, nämedeň başlyk bana diýip bilmez işli. Bir kysany şit çykardım diýip maňa çişme. Maňa däli bolup durma, face down aşağı seredivim durma. Eçi işin edip soňunda da ýüzüň ýuma. Ýürek bu soğukan içimde men puma. İştem malanok maňa sazla, iýen doýamok sizi sazla. Dostlar, yine bir YouTube täzeligi Aylara we Hacı Yazmamedow'dandyr. Aylara shorts video hödürläpdir. Men pikirimçe bul aýdymyň klipam gelmeli. Ýöne shorts videoda Hacı Yazmamedow ýok. Belki diňe shorts üçin adjel düşen bolsa, Hacı düşen dälir şeýle bolup mümkin. Hiç ayrılmaly, Dertleşmeli, täzeden gel baştan başlaly. Öňküýali, seýşeli hiç dert bolmadyk ýaly. öňküýali, onu döli barda. Bir de alda var. Dostlar, TikTok täzeliklerine gelenimizde Laçyn Mamedowa Acı Yaş diýen aýdymy bilen canly sesde studiýada ýerine ýetirip dinleyijilerini begendirdi. Sebäbi şeýle diýsem, 5-6 günüň dowamynda 600 000'a ýakyn dinlenmesi bar diňe TikTokda. 1 minutluk bir canly ses diýsem dogry bor. Laçyn Mamedowanyň fan bazasy, dinleyijileri gaty aktivni we sebäbi şeýle aýdyn Laçyn Mamedowa näçe ýyl men çağakam dinleyen aydımçıların, bağışçılarımızın biri. Şu adam liboy vaqt birdat çıkarsa, dinleyiciler qoğu padjaşka, qoğu qorlu verip dinleýär da. Laçyn Mamedowa. Bil ki undurum seni,
Sen utmarsın yar meni, bidi bağlayan yollar, galı dumana inni. Gara gara gargalar, kış yazını yazarlar. Cennet yüzün görmesin, aramızı bozarlar. Bu senin toyuna, kara yataştın benim. Acı göz yaştan dolu kara gözlerim benim. Inni kim bilir yali, kara yataştın benim. Özgürün dünyan yıkıp, kime yar olun oğlan. Dostlar, bize nostalgiya duygusunu dörediyen şakacığımıza geliyaz. Könülleri yatlalı şakacığına ve hakikattanım nostalgiya dörecek aydınların biri DJ Begavit Feydi. Suudurun gitti. Yadına düştüm şu aydın. Ben pikirimçe 2000-nji yıldan kişiler belki şu aydım tanımandılar. Yöne ulular men pikirimçe tanaymalı aydımların biri. Suudurun gitti gözümden. La la la. Aydın sözleri yanında yok. Neçe atlasam da, neçe otursam da gözümüme getirebilmem senin keşfin. Beni atlayarmın, beni süyyermin. Yürü kadar ölçünce menim geçtin. Neme olsa da men seni bağışlarım. Senin beni bağışlarsın onu biliyerim. Gelersin gelmezsin belki duyuyorsun. Canım seni unutup silmeyerim. Gitti gözümden, keşfin gitti men yüreğimden. Sevgim gitti bak men kalbimden. Dostlar, yeni bir könülleri yatlalı, yani hakikattanım könü aydınlamalının birini yatlalı legenda Azat Orazov'dan Yok problem aydımın adı. Pripev'de yok problem, na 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 yok problem şeylere abradatlar olmalı. Dinlen, lezzet alın. Yok problem, Ceyran'a yok problem. Это понятно всем, рады болу yok problem. Yok problem, oylum inni reset, это понятно. Dostlar, aslında biz könülleri yatlalı şakacığında 3 tane könülleri yatlandık. Yeni bir könülleri yatlalı diyenimin sebebi 2000. yıldan kişilerim belki tanar deyip Firuza'dan bir könülleri yatlalı. Ben pikirimçe 2000. yıldan kişilerim tanar şolayım. Dostlar, indi geliyor sizin qoğuyan şakacığınızı, tesvirleri, okal şakacığına ve geçen bölümde ilkinci tesvir yazıp berekellah sözüne münasip olan dostumuz Aymurat Kudayberdiyev mecetimi dingece öňe Döwletçan şonda çempion diye. Elbette Aymurat Döwletçan bizim için hemişelik tarihi adını yazan çempionların biri. Tesvirlerimizin yeni biri Ataş Akgamov'dan. Assalamu alaikum. Qaraşyaf Döwletçan bilen gepleşige dipdir. Geçen bölümde yargında olsa men soraptım. Döwletçan bilen yeni bir interview, yeni bir gepleşik kurna alayım mı deyip dostumdan ýazypdyr Qaraşyaf deyip. Nähip bolsa Döwletçana hödürläp, iň ýakyn wagtda Döwletçan bilen bir gepleşik, bir interview hödürlär. Inniki tesvirimiz Baqy Artyqlyýew. Salam JT, mejitimi üstünlük işiňizde dipdir. Baqy sag bol, minnetdar. Siziň hemmeňize diň üstünlük, diň öňe. Rahimberdi Ataev tesirine şeýle diýipdir. Tüýleme janyňa sag bolsun, hemme tykma salam bolsun Rossiýadan diýipdir. Bizden hem Türkmenistanyň bütün dünýä türkmenlerine diňe salam. Tesirlerimiziň soňkysy Begenç 1997 Kakajanow. Salam mejatmy, men siziň gepleşiňizi köpden bäri görýän. Sizden haýyşym daşary ýurt täzeliklerine aýdaýyň işiňizde üstünlük diňe öňe. Begenç daşary ýurt täzelikleri üçin biz medyatma ýa-ni ýakyn başlanymyzda ajelli bir rubrika, ajelli bir gepleşik etdik de daşary ýurt täzelikleri üçin. Ýöne şular ýaly bir mesele bar. Daşary ýurt täzeliklerini hemmesi däl ýöne ýarsynyň köpüsini 3 sekunddan köp ulansaň, mysal üçin diýeli, näme Rihannanyň täze aýdymy ýa Eminem'iň ýa bilem o planning täze aýdymy, täze klibi çykdy diýip
Biz häzir türkmen aydymlaryny 15 sekunda ýakyn goýasa, edil şolar ýaly edip goýanymyzda content ID, ýagny авторский право нарушение bolýar we käbir авторский prawalarda hiç ulandyrmana mümkinçilik goýanoklar käbirler goýsa da monetizasiýa bize gelenok. Şoň üçin daşar ýurt täzeliklerini aýdamdyk. Eger daşar ýurt täzeliklerini aýtmana birden karar bersegem, näýilek 3 sekunda çele goýsaňa hiçlik bir many bolanok. 3 sekund goýmanam diňe suratyny goýup plan täze aýdym çykdy ýa plan täze klip çykdy diýsegem, size gyzykly bolarmy ýokmy bilem, okşam tesirlerde ýazyň. Dostlar, indi olsa tesirlerimizde siz bu hepden dowamyny iň gowy gören, iň halan täzeliňiz haýsy? Elbetde täzeliklerini kemmesin halansyn diýip umyd edýän ýöne içinden birini ajenli belläň, haýsyny halansaňyz tesirlerde belläň. Menden sorasaňyz haýsyny haladyň diýip mene elbetde hip-hop täzeliklerini hasym haladym. Pembe täzeliklerini hem haladym, ýöne hasym hip-hop täzeliklerini haladym we elbetde han täzelberniň jan sesi men üçin konkret hakyky bagşyda düýümlen nokot koyuş başkaca berek. La ve şeylilik bilen iň esasat näme dostlar? Özüňizi goýja terdiň. Menem şey dip bölümi jemleýän. Indiki bölümde ya men alyp baran ya altyn gyýdymda alyp bara bilemok. Aşgabatda komanda bilen maslahatlaşar. Kim alyp barsa da indiki bölüm hepdeniň birinji güni 20:00-da, ýagny 8:00-da siziň garşyňyzda. Hoş. Sag bolun. Тут место есть? Нет, я понял. Тут я не задеваю, правильно? Все, гиттик бар. И как быть, если я с таким тембром буду разговаривать, как в старые времена разговаривали тамада, тоялып барянlar. Assalamu alaikum. Uzoqdan ve yakına gelen mehmanlar. Men hem spurtatdan peydalanıp, ağam bolan planini, yengem can bolan planini tüy-tüyrüğümden kutlayan, kutlamak ulentide can sağlık arzu ediyen. Как тебе тембр? Нормально? Шум как будто бы, знаете. Сейчас разницы нет. Все нормально. Поехали. Салам, до. Ямана долго говорит, без остановки вырвала. Алло. Урал Юсупов. Assalamu alaikum. Gom abim. Nava şu at mediatımda xabarsız qalma gepleşik zapis edip duruz. Benim özgüm zapisde. Ayça koyacağım bağ olsa ayday. Tüveleme. Cilsinur'un edil mediatımı gepleşiğine ben özümden klip atışıya. Ben şunlar özümden her heptenin birinci sağlasın karşıya. Sonra başından sonra içinde görüyen. Ay sağcı ola. Sağcı ola. Sağ olsun. Şu iyi doğam bolup üç köşük her hepten doğamda üç köşüklük bolsa. Sağcı ol abim, sağcı ol. Men iş tema boyunca жаңа dipdim sana birazdan жаңа den запись кутарayın, bom. Yes abim, да. То, что это все живое. Он тоже молодец. Sen gerek. Doğru mu? Klipin adı. Алло, тезден. Я вот этот момент сказал специально. Почему? Потому что именно наши пацаны как начали это делать, потом другие начали так делать. Билем мог. Так, gittik MP3 täzeliklerine başlayarız. Jahan Masuyla. MP3 täzeliklerine. Aydımın adı ne? Story снимаешь, да? Снимай. Indi tesirlere geliyoruz. Можешь выключить. Раз, два, три. Нормально? Поехали тогда. Yo. Sen kim? Bu kim? Bu kim? Sen de mi için video açık koydun benden? Gittik indi. Kutar Ali, Cemli Ali.